Bir ayrışat. İzle misin? Şu kağıtlardan son. Näme kağıt? Eğer de sen ayrışat bolsaňyz, ürünüňizi ýaky ýalag edip, edil toý etmek. Bu kağıdymyzyň näki bolsa, şoň düzgünleri. Nereden çıktı bu lo? Täzetler. Täze tren? Yere. Yüzün görasım gelen. Sen kim görasym bil ürp bar ýanna. Wa aleykum selam. Goýma adalam. Sen mi bakaryň? Meni soraýar. Soy eden gün migren ýanna. Menem şogum zeyip baramok. Lekin bakar toyga kaldıkda, kolor yarak. Beyik maşinlere bedel polya, sekreterine vura, mesela sonra bedel polya. Bir de tapaw ýok, beýik bolly, zeyt howly. Ýöne bir de renk bolanok. Ona Bir de gara renk gerek. atadan, ya sağ renk polya. Biz durmuş toyda, biz ayrılışmaň toyuna diýär. Ayrılışak bolýar. Ana şoň üçin. Benim bakar toyga kaldıkda, sırada beyaz vadamda geçen ne oldu? Toy dedik, ha? Jalak nasıl kadar ağırdı? Ay, yaşlar, mesela bu kolu gidiyor ya. Bakar toyga kaldık ağırdılar. Hemen ondan da sonra stolu koyulan kuğulardan, esnemi dedik, o törükte toyup veriyoruz. Neme? Biz öýde bilip içýänmiz näme içýänmiz bilen bir kafeye gidip iýip içip olar ýaly gerekkä. Bir de şu menyuň özünden skip edip bilýäňizmi? Respitle var. Demçin? Biraz vayışma. Koyunca. Nimini bir de bolanok. Allah. Retre. Ya kaçmıyor ya. Kamera alyan toya. Allah kahretsin. Bizi yani yaşlara diýiljek ha garlaň toýuna mal biziň toýmady. Ýöne bir emazık wa. Mihmanlary ýagny biziň toýmyzyň özüni bizi almaly hiç kime. Näçin beýler? Bir durmuş toy edem zok. Biz ayrışmaň toýuna diýär. Bir boy kapıyı da başlıyor diye getirabilir. Yeni diyen böyle çıktı bak yaro. Ay çok uzun olsun çıktı. Ladna. Tamam, getir. Salam aleyküm ha. Salam. Ya oturma. Bir de ayrıştırap. Neme? Vallahi. Ağam biz tanıdınız mı? O ayrışmak için gelirler. Allah. O yan geliyor ya arada. Allah. Ağam yok. Yok. Atmayanlar sol. Biz şudar birbirimize. Tededen teyip başladım ha. Ayrışın da. Yok şu atmayan rağım sol. Biz tak gerek gelir ağamca. Ayrışın da. Yok tamam ol ağamca. Ayrışın da. Yok. Ayrışın da. Bu da adım aktarmadan ayrıştırmalık ideyasına. Näçe bonbons diýilýän ýerden. Ögeycan bir ýal bonbonsun näme? Täze çıkdyr, TikTokda görüpdir. Bara şoň gow fransuz çörek wa diýär. Onun Öýde gastaýla ýala ýok. Biraz sondan alýdy bir çörek. Onuň korasan ýa-mı, kogasan diýip. Näme? Kogasan. Ha, korasan mı? Hawa. Hawa. Fransuzça bilmeler içinde var. Sabrmençe gullap bilýän bir ýerekde. Böyle baral ver. Kim sabrmenle gullap bilýän fransuzça. Ben ne taadın ilmi bu? Umman orçça bilýän. Ben orçan da şedýan o. Mesele de. Bara fransuz çöreginden alýan goýsun. Adamda da korasan. Une dernière danse pour oublier ma peine immense. You are welcome. Ruski. Здравствуйте. Welcome to the Avada. Читайте. Мы только открылись. У нас есть муссы, есть брауни, есть круассаны, хлеб. Adin xilip. Dekense kogasan. Müslümem, yanama. Müslümem, yanama. Müslümem, yanama. Ne yaptın? Çözdüm. Murat? Oh. Murat, çay getirdim. Olya, tamam işte. Hey gelin. Niye de görülüp eştilen var? Eriňe bir adı tutularmy, he? Näme? Ile bakaracak bolýarmy? Murat diýen bol. Aýdyp adım tutaýmam. Başlaň enesi. Ezidim. Geler wagt bereýin şu eliňe. Tamam. Olya. Abi.
Näme? Edim diýen bolup. Edim diýen, ha? Edim neşde näme diýer? Diýäýmegin gaýdyp, eşdiňmi? Bolýa, başlaň enesi. Bara galysyň ol. Hojaýyn, öýüm hojaýyny. Oh. Nahar taýynlar. Ha. Bola barany. Hojaýyn ýen bol. Şo hojaýyn ýanyny dünýäme ýerdim. O hojaýyn bolýansa men kimem, ha? Başlaň, bolýa başlaň enesi. Diýmem inni. Näde maşyna? Bana diýermi? Saňa diýen. Bar ola bola. Näme o ýüreg uýdunmy? Men näme diýin başga? Diýen bol. Näme diýjek? Diyeceğim sen kalan ok bırak diysem ben kalan ok hocayını sen ben kalan edildim diysem ben kalan ne mi diyeceğim lan ok ne el bolçom lan ok. Ha. Ya dedim men. Ýejem kakama näşeli ýüzlenýän motor solar ýaly ýüzlen. Ne el yüzleniyor? Ha görä. Ece. Kakam çağıraydı. Häzir. Oh. Berik gele. Meet me on the road tonight. Show me how.